Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 18-nji awgustynyň aksanyna Wengriýa Türkmenistanyň ähli howpsuzlyk baradaky başlangyçlaryny gollaýar. Türkmenistanyň tehnologiýa uğurly ilkinji ýürüýtüleşdirilen mektep Xi Jinping BRICS sammitine gatnaşar. Birleşen Arap Emirlikläriniň velosipedçileri Aşgabatda türgünleşip geçýärler ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin teredip geçelim. Wengriýa Türkmenistanyň ähli howpsuzlyk baradaky başlangyçlaryny gollaýar. Wengriýa Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň belint münwerinden öňe sürmegi meýilleşdirýän ähli howpsuzlyk strategiýasyny işläp düzmek baradaky başlangyçyny gollaýanyny bellädi. Bu barada Wengriýanyň daşary işler ministri Peter Siyarta, Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen geçiren telefon arkaly söhbetleşigini belli geçdi. Wengriýanyň medeniýet neşirleriniň habar bermegine görä, Türkmenistanyň öňe sürýän her bir teklibiniň Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünnamesyny berkitmäge, dürli meseleleriň syýasy ýollar bilen çözülmegine gönükdirlendigini bellädi. Dünýäniň esleni künjegini esasen goňşy ýurtda paragatçylyga alyp barjak ähli zady gollaýar, Wengriýanyň daşary işler ministri bellädi. Melim bolşýaly golaýdy Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasynda öňe sürjek garaýşlaryny beýan etdi. Şonda ähli howpsuzlyga gönükdirilen köp sanly başlangyçlar göz öňüne tuturly. Türkmenistanyň tehnologiýa uğurly ilkinji ýürüýtüleşdirilen mektep. Türkmenistanyň tehnologiýany çoňlaşdyryp öwredýän ilkinji ýürüýtüleşdirilen mektep Liverpool vilayatynyň Türkmenabad şäherine açylar. Öňde barjy okuw maksatnamasyny ornaşdyrmak işini 32-nji mektep alyp barar. Bu mektepde maglumat tehnologiýalary, programmerlemek hemde kiber howpsuzlyk boýunça dersleri çoňlaşdyrylyp okudylar. Häzirki wagtda bu gurda ýokary derejeli hunarmenler saýlap seçip almak işi dowam edýär. Ýürüýtüleşdirilen mektep ýokary synplaryň okuwçylaryny okuwa kabul etmegi meýilleşdirýär. Häzirki zaman tehnologiýalary boýunça sapaklar hepde 2 ýazak geçirirler. 12-nji synpy tamamlanan uçurumlary attestat bilen birlikde başlangyç hunar bilimi baradaky resmi nama berler. Türkmenistanyň daşary ýurt dillerine, matematika we tebigy bilimleri ýürüýtüleşdirilen orta okuw mekdepleriniň sany barha artýar. Xi Jinping BRICS sammitine gatnaşar. Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping 21-24 awgust aralygyny Günorta Afrika Respublikasyna saparda bolar we BRICS guramasynyň 15-nji sammitine gatnaşar. Bu barada Hataýyň daşary işler ministriniň resmi wekili Hua Chunin habar berdi. Günorta Afrika Respublikasynyň prezidentiniň çakylygy boýunça Xi Jinping 21-24 awgust aralygyna bu ýurtda resmi saparda bolar. Şeýlehem Johannesburg şäherine geçiriljek BRICS sammitine gatnaşar diýilip belenip geçelýär. Xi Jinping bu saparynyň çäklerini bir näçe iki duşuklar geçirer. BRICS Braziliýa, Russiýa, Hindistan, Hataý we Günorta Afrika Respublikasy ýurtlaryň döredin guramasy. Bu guramanyň sammiti 22-24 awgust aralygyna geçiriler. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bu sammitde sany ulga merkali gatnaşar. Rus tarapyna sammitde daşary işler ministri Sergey Lavrov wekilçilik eder. Birleşen Arap Emirlikleri velosipedçiler Aşgabatda türgünleşip geçýärler. Ozal hem habar berişimiz ýaly Abu Dhabi'niň velosiped klubynyň velosipedçiler topary türkmen türgünler bilen bilelikde okuw türgünleşik işlerine gatnaşmak üçin Aşgabatda geldiler. Olaryň ilkinji türgünleşikler Olimpiya şäherçesine, Köpetdağ eteklerine we Gökdere jülgesine geçýär. Velosipedçiler türgünleşiginiň ilkinji gününde Köpetdağ eteklerine türgünleşip, bu ýeriň owdunlygyny hemde hoştap hawasyna benni bollar. Umuman velosipedçiler 107 kilometr geçdiler. Mundan ozal daşary ýurtly türgünler bir günüň dowamyny 60 ýa-da 70 kilometr menzil geçipdiler. 110 kilometr golaý menzili ilkinji gezek geçýänliklerini özlerem haýran galdylar. Bu hem Türkmenistanyň dağ etekleriniň hawasynyň ajaýyplygy bilen baglydygy düşündirilýär. Birleşen Arap Emirlikleri velosipedçileriň Aşgabatda okuw türgünleşige gatnaşmagy diňe bir sport däl, esim teze dostlukly gatnaşyklary emele getirmek we iki doganlyk ýurdun türgünleriniň arasyna teze mümkinçilikleri döretmek babatda hem möhüm bolup durýar. Velosipedçileriň okuw türgünleşigi 20-nji awgustda çenli dowam eder. Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyna seýtirmekden habarlarymyz şordan barat. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň
UNESCO goşulmagynyň 30 ýyllygyna bagşlanan maslahat 1 sentýabrda ýurdumyzyň teatrlaryna Praga bagşlanan sahna oýunlary goýulur. Türkmenistanyň elçisi Katar emirine ynanç hatlaryny goşurdy. Türkmenistan Kamboja ýokary derejeli saparlary amala aşyrmak maslahatlaşyldy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepeşigimiziň ilk sanyna görüşýänçek hoşda bolun.